Assalamu alaikum, hurmatly Qırgız elim. Allah Ta'alama çeksiz maktallar olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavatlar olsun. Hurmatly Qırgız elim, tutkan rozalarım orada kabul olsun. Okugan namazlarıňar kabul olsun. Bardığın den sağlığın çıň bolup, şu jaman ildetten kutulup, esen aman jakşı Allah'ın jakşılıklarını nasip kılsın. Hurmatly Qırgız elim, beýbiçilerge jardam berip atşawy ilder. Hurmatly Qırgızymdan millionerler, baylar, koýlary köpleri, maly köpleri şu rozada berip kalgyla, rozada özüňerge soğuptardy alıp kalgyla. Hurmatly Qırgız elim, jolda ketip atyp bir bomuşka 100 som berip koýsaň, oşo güni kança günge çeyin özüňçe kuwanyp, süýünüp jüresiň. Jönökeýli nersede. Emi siler beýbeçerelerge kançalagan Qırgızymdyn jigitleri kançalagan paketlerdi, kança miňdegen paketlerdi tapşyryp atat. Allah razı bolsun şu Qırgızymdan. Allah razı bolsun. Şondoy kılıp bardygyň şu beýbeçerelerge bergile. Şu berseňer kançalyk göňüliňer kuwansa, oşonçoluk siler sowupdy aldyňar. Allah süýündi da silerden. Oşon üçin berişdi, bergendi bileýli. Oşonu bilgile, hurmatly baylar. Dawayty berip kalgyla. Allah'ım, Allah Ta'alama aytıp bir somuňa 700 ese kılıp berem dip atat. Wadasy bar Allah'ımdan. Wadaga bek. Allah'ım, oşol wadadan taýbaýt. Allah'ım bizdin kılganybızda görüp turat, bilip turat, sezip turat. Bizdin yüregibizde kanday nerse bolup atkanyn sen oýlan elekde bilip turat. Oýuňdy bilip turuvçu Allah'ım. Oşon üçin bundan ne bolat? Bunu berip koýsam men kembagal bolup kalamby, kedeý bolup kalamby degen korkunçdy şaýtan girgizip turat bizgeçi. Göňülübizge sen jok, bunu berseň kembagal bolup kalasyň, azaýyp kalat, giyin ne kılasyň degen oýlardy tınımsız şeytan salıp turat. Oşon üçin hurmatly baylar, hurmatly Qırgız elim, şunu berip kalgyla, şunday da bergile, aýnan berip kalgyla, berip Allah'ın razılığın taap kalayla. Beçerilerden razılığın tava atasyňar, Allah'ın razılığynam tabaýla. Şo bardygy beçerenin razılığyn tapkanyň, Allah'ın razılığyn tapkanyň bolat. Şoň üçin taap kalgyla. Assalamu alaikum rahmatullahi ve barakatuhu.